Şunlar Aşgabatda saqqal goýberýän adamlara garşy görülýän çäreler gaýtadan güýçlendi. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň atlandyrylmasyzlygyny soran habarçynyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagt ýurdun howpsuzlyk gullugynyň işärleri ýüzüne diňe uzyn däl, eýse bir günlük gyrçy saqqaly bolan adamlary we ýaş oglonlary hem saklaýarlar. Organ işärleri saklan adamlarynyň resmi namalaryny we telefonlaryny alýarlar. Olar adamlary açyk meýdançyda ýa-da başga ýerde saqqalyny syrmaga mejbur edýärler. Şondan soňra olaryň resmi namalaryny we telefonlaryny ýzyna berýärler diýip habarçy belledi. Habarçy ýurtda ýaşaýan käbir etnik adlyklaryň öz däp desturlaryna görä, mysal üçin ermenileriň ýas tutan döwründe saqqallaryny syrmaýandygyny hem ýatladýar. Ýöne ol türkmen häkimetleri tarapyndan bulara garşy eglişiň edilýändi ýa-da edilmeýändi barada häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny hem belleýär. Şeýle-de habarçy howpsuzlyk gullugynyň işärleriň şäheriň dellekanalaryna aýlanyp, delleklere saqqal syrmak bilen bagly hiç hili işi amal etmediligi duýdurandygyny hem aýtdy. Organ işärleri delleklere oglonlaryň saç saqqalyny nagyşly, çydykly stilde almadylygy hem duýdurypdyrlar diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosy Aşgabatyň dellekanalarynyň biri bilen habarlaşyp, jogapkär işärlerden özleriniň saqqallary nagyşly, çydykly stilde alýandygyny ýa-da almaýandygyny sorady. Anonim şertde maglumat beren jogapkär işgär şäherde saqqally gezmegiň gadagandygy barada özüniň hem habarlydygyny, ýöne müşterileri dürli görnüşdäki hyzmatlary hödürlemegi dowam etdirýändiklerini aýtdy. Biz müşteriniň islegine görä onuň saqqalyny aýrýarys ýa-da oňa dürli stilde düzedüş girdýäris. Ýöne müşteriniň munyň bilen şäherde nähili gezjekdigi onuň özüne bagly. Sebäbi bu müşteriniň öz gelin netijesidir diýip dellikana işäri aýtdy. Aşgabatda saqqal goýberýän adamlara garşy gözegçiligiň güýçlendirilendigi Kronika Türkmenistan neşri hem ýakynda habar beripdi. Polisiýa işgärleri saqqalyny syrmadyk ýaş adamlary polisiýa merkezlerine alyp gidýärler. Olar köplenç adamlary para bermäge mejbur edýärler. Polisiýa işgärleri saklanan adamlara diňe 100 manat berseler goýberjekdiklerini ýoksa olara jerime saljakdyklaryny aýdýarlar diýip neşir 25-nji ýanwarda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanyň kanunçylygynda ýurt raýatlarynyň murt saqqal goýbermek mümkinçiligi munyň bilen bagly ýaş ýa-da beýleki bir çäklendirmeleriň bardygy ýa-da ýokdugy barada maglumat göze ilmeýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 18-nji maddasynda da her bir adam özüniň dine garaýşyny öz başda kesitleýär. Onuň ýeki özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde isläm dinine uýmaga, dine bolan garaýşlar bilen baglanşykly ynam ygtykatlaryny beýan etmäge we ýaýratmaga, dini däpler berja edilende gatnaşmaga haklydyr diýilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda murt saqqal goýberýänlere, namaz okuyanlara basyş edilýändigi, şeýle-de türkmen häkimetleriniň ýurdun ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän şahsy düzüme dini ibadatlary berja etmediligi tawşyrýandygy barada Azatlyk radiosy ençeme gedek habar berdi. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň Daşow we Lewap welaýatynda namaz okuyan we il içinde dini agdayan adamlaryň soragy çekilýändigine, polisiýa işgärleriniň we milli howpsuzlyk gulluklarynyň ilata aşa dinçilikden saklanmagy maslahat berýändiklerini Azatlygyň habarçylary gurrun berdiler. Şeýle-de geçen ýylyň fevralynda Daşowda howpsuzlyk gullugynyň işgärleri namaz okuyan ýa-da mesçide gatnaýan adamlary soragy çekip, olardan namaz okumazlygy talap edip saqqallaryny syripdiler. Türkmenistanyň hökümeti halkara ýygnaklarynda bu gurrunlary inkar hemde reddedip çykyş edýär. Din azatlygynyň ýurdun konstitusiýasynda kepillendirilýändigini aýdýar. Dünýäde din azatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ýaýradýan ýyllyk katawatlarynda Türkmenistanda hökümetiň ähli garaşsy dini hereketlere şüpheli garaýandygy we dinçilere ýurdun içinde hem daşynda berk gözegçilik edýändigi bellenýär. Beýleki bir tarapdan geçen ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow The Muslims 500 atly dünýäniň iň täsirli musulmanlarynyň sanawyna girdildi.